Häzirki wagtda Yaponiýanyň Osaka şäherine dowam edýän Expo 2025 bütün dünýä sergisinde Türkmenistanyň paviljony özüniň ýokary guramaçlyk derejesi, baýmany mazmuny hemde özboşly binagary bilen sergi adamlaryň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Gündüzüne hemde akşamlaryna milli sergi meýdançamyz bilen ýakynan tanışmak isleýän adamlaryň uzun nowbatynyň emeli gelmegem muny aýdyň görkezýär. Daşary ýurtlaryň köpçüliklerin habar berişleri işlerine şol sany internet media giňişliginde Türkmenistanyň milli sergi meýdançasy, daşky we içki bedek aýratynlyklary, şeýerde onno ýurdumynyň häzirki zaman ösüş derejeleri, halkymyzyň milli öz boşlugy bilen tanışmak üçin gurulýan ören özüne çekici çärelerin Expo bütün dünýä sergisiniň iň ýatda gazy wakalardygy hemde uly tejribesi suratlandyrylýar. Bütün dünýä sergisinde aýlawly üç ýurtluk görnüşindäki milli sergi meýdançamyz dutuş, durky, odan keşi bilen täzelenşi, durnukly ösüşi alamatlanyrýar. Binanyň üçegi türkmen halkynyň gadymy şaýsepleriniň biri bolan Gülýakanyň daşky görnüşi bolsa, Garagum sehrasynyň keşfini alamatlanyrýar. Şeýlede onuň daşky bedeginde türkmen halatynyň göýleri, ady eleme dolan şöhratly ahalteke bedegleriniň şeklini, gödül tebigatymyzyň ajaýyp keşfini sineme bolýar. Expo 2025 bütün dünýä sergisinde Türkmenistanyň sergi meýdançasy 3 gatdan ibaret bolup, onuň döwrewap tehnologiýalar bilen öpüşen edilen barynjy gatyna ýurdumynyň taryhy, medeniýeti, ykdysady ösüşi we tebigy baýlyklary bilen tanışdyrýan immersiv görkemli zal ýerleşýär. Sergi bilen tanışlyk ýurdumynyň taryhyny, gödel tebigatyny, milli baýlyklaryny hemde berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne giten belin tepkitlerini beýan edýän 3D animasiýa görnüşinde taýýarlanan video şekli tomuş etmekle başlanýar. Sergiye gelýänler binanyň ikinji gatyna çykyp, ol ýerde arkada şegerniň, ýurdumynyň ministrlikleriniň we pudoklaryň dolanýan edaralarynyň sergi gymmatlyklaryna tanışýarlar. Yeri gelinne belli keştek Expo 2025 bütün dünýä sergisiniň esasy mazmunum ýaşaýyşymyz üçin gelecegiň jemgyýetini döredýän şygar bolup, ol ýaşaýyşy goramak, durmuş mümkinçiliklerini giňetmek, ýaşaýyşy birleşdirmek atly 3 tane kiçik ugurlara bölünýär. Ugurlarda ýurdumynyň gadananlary täsirli beýan edilýär. İkinji gatyň merkezinde ýurdumynyň dermanyk ösümlikleriniň sergisine aýratyn orun berilipdir. Türkmenistanyň sergi meýdançasy halkary derejede de ýokary baha eýe boldy. Yaponiýanyň ABC teleýaýlamynyň wekilläriniň sergiye gelen mihmanlaryň arasynda geçiren pikir soraşmalarynyň esasynda ýurdumynyň sergisi bütün dünýä sergisindäki dürli ýurtlaryň arasynda 3-nji orna münasip bolmagy aýratyn bildirmäge değişirler. Bu ýokary baha ýurdumynyň halkary awrenyň artýanynyň, onuň medeni durmuş we ykdysady taýdan çalt tekmenlerde üsýanynyň aýdyň iqrarnamasydyr. Yaponiýa gelen mihmanlar Türkmenistanyň sergisiniň aýratynyny bilip, onuň beýleklerden düýüpli tapawutlygyny belleýärler. Olar görkezilýän sergilerden diňe bir halkyň däp de surany beýan etmän, eýsem ýurdun ykdysady kuwatynyň derejesine de giňden şöhrenýärlygyny aýdýarlar. Köpçüliklerin habar berişleri işleri bolan gadiýa jurnallar, internet neşirleri Türkmenistanyň sergisine ýokary baha berýärler. Yapon metbuatyna türkmen sergisi barada ýazylan makalalar onuň meşhurunyň barha artýanyny görkezýär. Yapon halkynyň Türkmenistanyň sergi meýdançasyna bildiren şeýle ajaýyp gyzyklanmasy diňe bir medeniýetimiziň ýa-da sungatymyzyň dünýä ýüzünde tanalýanyny görkezmän. Eýsem ýurdumyzda anyp bolýan üstünlikli ösüş täzetynyň halkary derejede uly gyzyklanma döredýäniňem aýdyň ýüze çykarýar. Sergi ýurdumynyň ykdysady mümkinçilikleriniň eksport kuwatynyň energetika, himiýa we owakyjylyk uğurlaryna ösüşleriniň hem giňden açylyp görkezilýän meýdançasyna urly. Expo 2025 bütün dünýä sergisindäki ýurdumynyň milli sergi binasyna bir günde 24 000-dan gowrak adamyň baryp görmegi, berqarar watamada bolan uly gyzyklanmanyň hemde Türkmenistanyň belin halkary awrenyň güwäsi bolup, hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň başdanyna, şeýlede türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamynyň saýasynda ýurdumyzda anyp bolýan beýik özgertmeleriň daşary ýurtlar bilen dostlukly hyzmatdaşlygyň esasynda ýurdumynyň halkary awrenyň ýygy-däl ýokurlanýanynyň aýdyň mysalydyr. Yaponiýanyň habar berişleri işlerine beýan edilýär. Türkmenistanyň sergi meýdançasy günüň istenik wagtynda adamsyz bolmaýar. Bir ýerde köpçüligi höderlenýän milli tagamlar, sowgatly garytlar sergiye gelýänleriň aýratyn ünsün çekýär, olaryň ýokary tarypyna münasip bolýar. Türkmen sergi meýdançasyna ýerleşýän özboşly bedegli çaýhana bolsa,
Dünýäniň dörli ýurtlaryndan bir ýere gelýänlere Merkezi Aziýanyň, aýratynda türkmen halkynyň milli medeniýeti bilen hasda ýakynan tanışmaklaryna, dörli ugurlarda ýakynan gepleşikleriň geçirilmegine şert öredýär. Türkmenistanyň milli sergisiniň bölümlerine ýurdumyzyň durmuş ykdysady, önümçilik, medeniýet we miras, telekeçilik, hyzmatlar, alam bilim, sport, saglyk, umuman dörli uglanlarda galanan üstünliklerini hemde ýeten sebeplerini beýan edýän dörli diýwarlyklary, şol sana döwrewap tehnologiýalaryň ulanmagy arkaly görkezilýän görnüşler Merkezi Aziýa sebitinde ýerleşýän ýurdumyz barada giň düşünje hemde maglumat almaga ähli mümkinçilikleri öýdüredýär. Ýurtlary, kompaniýalary, halkara guramalary birek-birden gazanan üstünlikleri, täze tehnologiýalary we medeniýetler bilen tanışmak üçin bir ýere jemlän iri halkara çäre bolan Expo 2025 bütün dünýä sergisi Ýaponiýanyň Osaka şäherindäki Yumeshima Imeri adasyna şu ýylyň 13-nji oktýabryna çenli öz işini dowam eder.